her bir halk üçin ösüş dünýäniň gymmatlyklaryny kemale getirmegiň usuly hökmünde öz milli gymmatlyklaryny we paýhasyny, aňyetini kämilleşdirmäge ymtylmagyndan başlanýar. Şular barada söz açmak bilen taryhyň dowamyna ýurdumyzyň çäginde dürli ösüşleriň we medeniýetleriň gülläp ösen döwürleriniň hut şol ýagdaýa itergi berendigini bellemek isleýär. Häzirki wagtda hem garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň aýdyň ösüş ýollary dünýä ösüşlerini öz ornuny tapmaga gönükdirlendir. Çünki ösüşüň mazmunyny her bir halkyň dünýä bagyş eden gymmatlygy, geljek üçin döredijiligiň we paýhasyň anamly sütüni bolup durýar. Şuňa degişli tymsallar bu şeýle beýan edilýär. Üç san dana goýru kölegeli agazyň astynda oturup adama geçmişin häzirki wagtyny we gelecegiň haýsynyň has gerekliligini keskitlemekçi bolýarlar. Şonu olaryň baranjysy aslyň kimlerdenligini geçmişiň bolmasa nädip biljek? Geçmişte kulağında galan öwrenen zatlaryň boýunça başarnykly bolunýar. Öňkü gözüň ganan adamlaryňa bil baglap bilýärsiň. Öň gören zadyňdan başyň çykýar. Şoň üçinem adam üçin geçmiş has gerekli pasap edýän. Geçeni geçti bil. Olar sana nirden gerekli bolsun. Adam geljek bilen ýaşamaly. Geljek belkem maňa öňkü görenlerime we ikrar edenlerime meňdemeýän täze bir zat aýan eder. Men şoň bilen ýaşaryn. Şonu geçmişde oňup bolar. Siziň ikiňiziň aýdýanyňyz hem biziň aňymyzda ýaşaýan düşünjeler we ýatlamalar geçmişiň izi gally. Geljegiň bolsa entek senki däl. Adam şu günü bilen ýaşamaly. Adama şu gün has wajypdyr. diýip ýanky sowalyň anyk jogabyny aýdypdyr. Günnogor danalarynyň belleýişleri ýaly öten zaman düýüne galdy. Adam arzuwy bilen öňe barýar. Häzirki zaman geljek üçin gerekli gymmatlyklaryň kemale getirilýän döwrüdür. Esasy emele geliş nokady hem şonnudur. Häzirki zamanyň kökü geçmişde, şahalary bolsa geljekdedir. Halkyň medeniýeti şol emele geliş döwründäki netijedir. Däp desturlarymyz halkyň aňyny asyrlar boýy ýaşap gelýän tymsallardyr, hekayetler. Gadymyetden bäri aýdylyp gelinýän rowaýatlar şu günden geljege barýan köprüýiniň diregidir, söýesidir. Dünýäde insan perwerligi ýaşadýan iň asylly ýörelgeleriň kökleri medeniýetde ýaşaýar.